Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 17 avgust men sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu öpleşigimde Liwapda koronavirus epidemiýasyny güçlemek boýunça ýa-ni öz videomy sizin dikkatinize ýetirjek. Liwap welaýatyna gaty güýçli ýagdaýda, erkenç ýagdaýda koronavirus gelip dur. O ýerde ölýän adamyň hasaplary ýok. Ol epidemiýa diňe bir epidemiýaň bahanasy däl, ýöne lukmanlaryň ýalňyşlygy şoň bahanasy bolup durýar. Mysal üçin, epidemiýaň esasyna aparatlar ýetmeýän, ýa-ni dem alyş howa berýän aparatlar ýetmeýän adamlar helak bolup ölüp gidýärler, teýe maşgala ýykylýarlar. Teýe Türkmenistanda hiç hili Türkmenistan medisina goraýyş kömegi bolman soň sistema Türkmenistan medicin sistemasynyň goraýyş ýa-ni sistemasyny işlemän soň ine şu zatlar bolup geçip dur. Türkmenistanda medicina goraýyş sistemasy şu epidemiýalaryň öňüni almak üçin komissiýa döredip her welaýatyň epidemiýalaryny kontrolda saklap ýa-ni uçotlary edip näçe adam ölýär, niýede köpelýär, onam ýa-ni sistematik ýagdaýyna günne akşam watan habarlaryna maglumatlary berip şeýle adamlar saklap bu welaýatyň bu welaýata geçirtmän. Ine şu ýaly işler alyp barman ýerine ýa-ni maskalar, goraýyş kostyumlar we medikamentler bolman soň ine şu Türkmenistanyň goraýyş medisina sistemasy beýleki pudoklary ýaly ýykylan soň ine şu zatlar bolup geçip dur. Ine bu epidemiýa bir zat. Adamlar ölüp gidip şolar medisina kömekleri ýok. Şolar wagtyna medisina kömek alyp bilen aparatlar ýeten, medisin dermanlary ýeten, oýra barsa adamlardan pul talap edýärler. O pullar bolmasaň olar hiç kim seretmän ölüp gidip. Mundaşyndan vaksinasiýa netijesinde ölýän adamlar bar. Ine bir maglumat alyp bir ampulda ýa-ni ya 6 ya 10 adamlyk vaksinasiýa bar. Şu ampulany açanna onuň bir temperaturasy 85-89 92 gradus bolmaly. Şol haladilnikden çıkaryp açdyk ampulu, açan ampuly, ýa-ni 6 adama urulmaly bolsa, şu 3 adam baý bolsa şonu urup, ondan şol ampuly marazina goýýar. Diýmek, şoň saklanış temperaturasy, ýa-ni berjay edilmän, ol ampulaň içindäki vaksinasiýa zäher bolup bilýär. Ine şu sebäpli şonu ertesi ýa bir gün ýene-de urýarlar, sebäbi şu vaksina berenlerine ýa-ni gaýdylyş informasiýa näçe adamy uruldygyny tasdiklanyp informasiýa almak üçin ine şu lukmanlar şol açylan vaksina tübüni açan soň 3 adamy uran soň ertesine goýýarlar şu vaksinany. Normal ýagdaýynda şu zynylmaly. Muny bolsa ýene-de adama urýarlar da şol adamlar gaty helak bolýarlar da başlan. Şol adamlar helak bolýarlar da şul vaksinadan vaksinaň derdinden ölüp gidýärler. Sebäbi şol medisina borçlary ýa-ni şol her dermanyň, her vaksinanyň şertleri we urulmak şertlerini bozýarlar. Lukmanlar mezun bolýar bolman, sebäbi urulyny talap edýärler. Men öňkaýdyşym ýaly hem pudoklary ýykyldy. Indi medisina pudogy uly dünýäde ösüp barýan epidemiýaň garşyna durýar, ýöne durup bilmän soň medisina goraýyş sistemasy Türkmenistanda dol ýykylan soň lukmanlaryň tejribesi, lukmanlaryň bilimleri, onuň ýa-ni medikal üçin edişleri pes bolan soň, onuň oborudniýasy, aparatlary üçinçiligi pes bolan soň, umman tejribesi pes bolan soň Türkmenistanyň ýolbaşçy prezident, kabinet ministriň ýolbaşçy Berdimuhammedow medisina sistemany ýolbaşçylyk etbilmän soň ine şunlara geldik. Beýleki döwletlerde bulun ýaly maskaraçylyk, adam ölümli, bagly, maskaraçylyk, vaksinadan ölýän adamlar ýok. Türkmenistanda bar. Vaksinadan entegem ölýärler. Bir bilemek näçe prosent, kiçi prosent. Ýöne vaksinany ýa-ni uranynda açyp 3 adama urup 6 adama derek ýene-de onu marazina goýup ertesi ýene adamlar urup başlamak. Ol bir zäherli zady adamlar urmak diýmekdir. Ol adamlar öldürmek.
Ine şoňa men lukmandar çagyrýan, şoňa üns berin, fersap bolun. Şu zatlar etmeýän, egerde siz ampulany açsaňyz, hökman 6 adam bolmaly, bolmasa açmaly. 6 adam gelen soň açyp bir-birden 6 adama urýar. Ine mesela şimdi beýerde şeýle ýaly. Vaktina urdurmak üçin ýa terapewtda ýazyp bolýar. Şol gelenizde adamlar hataply 6 adam mami ol tübü açýar. Tübü komanda berýär. Eger 6 adam gelmese, ol ýa 3 adam bolsa, 4 adam bolsa, onu tübü açýar, 4 adam öle galynyp goýar. Yani şu ýaly lukmanlaryň şeftleri var. Vaksinalaryň uruş şeftleri var. Şonu bozsaň hökman betbaçyga barýar. Tebäbi derman bir wagtda derman bolup bilýär, bir wagtda da zähir bolup bilýär. Yani şoň şeftlerini dogry ýerine ýetirmesen. Yani şu zatlar men aýdyp geçecekdim. Bani Sarar dogry Lebap vilayatyny karantina yapjak bolýar. Duruşuna vilayaty. Beýleki vilayatlarda da ýagdaý kyn ýöne illa aýtada Lebap vilayatyna ya virus bir ýaýrap başlasa, şo bir ýerde ýaýrýar, şonu ýanky saklamasaň başga vilayatlara geçýär. Şu vilayatlardaky Lebap vilayatyndaky virus başga vilayata ýaýrama mümkin sertap bolmaly. Indi ýene bir aýtjakladym şu mesele boýunça Berdimuhammedow şul bolup geçýän zatlara kömek etmän tersine maskalar we gornuş kostyumlar Türk döwletine uğradýar. Türk döwletine uğradyp o yalançylyk edip şu ýerdäki aktivistlere batyş görkezýär, şu ýerdäki aktivistleri we şu konsullugyň maskaraçylygyny durulýar. Men Berdimuhammedow bilenýän, bul beýleki döwlete kömek däl. Bul ö döwletinden uğramak diýmek. Ö döwletiň içindäki adamlara yetmeýän maskalar ýa-ni lukmanlara yetmeýän goruş kostyumlar, maskalar ulardan elinden alıp uğurlap başga döwlete kömek diýip iýermek, bul bir uğurluk. Öz halkynyň uğurlugy diýer. Öz halkynyň, ýa-ni halkynyň behidini, öz halkynyň enjamlaryny, öz halkynyň aparatlaryny, öz halkynyň maskalary we goruş kostyumlaryny uğurlamak. Şu gün Türkmenistanda lukmanlar türmäge düşen ýaly Banitadan goýuyorum men saklanyp gelýär. Şolar hoply virusun garşysyna ýekberler. Ne arkasynda goruş medisin sistemasy dur, ne arkasynda Türkmenistanyň hökümeti gollap edipdir. Arkalaryna emheme gullugy dur. Şolar öýüne aýdaýsa, onuň işlerini görýärler. Şol ýaly bir hökümetler, bir banditler döwleti basyp alyp, şu ýaly döwlet dondurýar. Indi emheme gullugy kabinet ministri hemme ornmazary emheme gullugy bolaýmasa, sebäbi döwlet dolundurup bolanok. Hiç budok işlenok. Dene emhemen süren ýa basyş edip pudoklary işledýär. Medisina ministrligini işledýär, balnisalary işledýär, hekimlikleri işledýär, yerlerdäki dahanlary işledýär şonuň bilen. Başga sistema ýörenok. Başga sistemalar ýykyldy. Näçip emheme gullugy, sebäbi emheme gullugy Berdimuhammedow öýüri ýaly bir terrorist gullugydyr. İkisem terörist bolansoň, ýa-ni şul gullugy, ýa-ni hem pul berýär, hem golluk berýär, hem şunu saklap gelýär. Şoň üçin başga alaç tapman şu emheme gullugyň üstünden Türkmen döwletini dolandyrýan bir haramzat. Bul nägili hökümet dolandyrmak, nägili öz okuýugyny ulanyp, ýa-ni bir topor kıyın çözgükleri çözdürmek, netijelerini çıkarmak, yani çözgüklerini vermek, o da atlarımın kelleti işten oldu. Dinle, emheme gulluğu bilen yani bastırıyor. Ne şu yalda Türkmenistan'da bolup geçe o demek Türkmenistan'la yani bolup geçen dağıtlar goğulaşmalı, dinle kıyınlaşması bilen gider. Bunlar neye mağaraş yani? Bunlar dinle nevit kağının bahası uçuk gider yukarı yine şonla biz oğluğumuzu devam eder ve azıcık halka yeter de halka bir näçe halka üniversite köşeşýär diýip ine şoňa başlar. Indi men çykyşym dowam etsem, Russiýadaky we beýleki döwletlerdäki studentler hakynda aýtsam. Şu studentler köpüsi öz apşytlaryndan koguly, ýa wizasyny uzaldyp bilmedi, tölegler töläp bilmediler. Şoň esasyna bulary institutdan okuwdan aýyrdylar. Kimde kim 4-nji kursda, soňky kursda, kimde kim 5-nji kursda.
şolar okuwdan aýryp общежитиелерden kovdular. Indi şol adamlar dokumentler, vizalar düzgüden, vaktsina yok, yatara yer yok. Vaktsina bolman soň hiç ýere işe girip bilen oklar, ýani pulgadan özüni saklap bilen oklar. Türkmenistandan pul geçen ok, şolun ýagdaýlary gaty erbet. Ine şolar ti wagtda ya özüni kas ederler, ya özüni betbaççylyga sokurlar. Ya onun alacı yok. Türkmenistan'daki inatalar, hekimlikleri, yani polislere, prokurorlar var, näýeligini aýtsalar, olary emheme gelip gorkudyar. Gaýdyp gelmeň diye, öýde oturuň. Kimse öwretdi bu zatlar diýip bir başga bir zada kese çekip, yani bu adamlar gorkudyar. Indi şu ýaly öz hakyny talap etmäge aňarda dursun, öz pirdenini ölüp durşarda, şon hökümetden yani kömek sorasaň sen üstüne gaýtyp basyş edip dawleny etdi. Hani hökümet? Hani Türkmenistan döwleti öz halkyna hyzmat edýän hökümet, öz halkynyň aladatny edýän Yalan Watan programmasyndaky milli lider niýe? Şu Yalan Vatan programmasından şu milli lider çıkıp yere gelip adamlara kömek etmezmi? Hani şu lider? Hani özüne milli lider arkada diýip ýörün. Öz garyndaşynyň arkada, bir haramzada, öz halkyny edip duran Berdimuhammedowa ýüzlenýär. Siz bizim döwletimizi ýykdyňyz. Siz Türkmenistany şu maskara bolup ýetirjek derejesine ýetirip bütün dünýä tanıtdyňyz. Siz öz gylyk häsiýetiniz bilen özüňiz üstüňizden bütün dünýäni güldürdiňiz. Sizin imidjiniz Türkmenistany geljekki 5-10 ýyllyk imidjini öňünden ýykdy. Indi biz hökümet suratda siz çalışmaly. Siz özüňizden bilip gideňiz. Siz Türkmenistany dolandyryp bileňiz. Siz Türkmenistanyň hökümetine diňe özüňe wepaly adamlary saýlap, diňe ukypsyz yönetide vepalı adamlar bilen Türkmenistan tupiga artlyp oturýar. Şonuň üçin men Türkmen halkyna ýüzlenýän biz şu adamy gaçalt ýagdaýda çalışyp, sisteman çalışyp, ýani adalatly geçmese, adalat saýlawlara, adalat sistemi, adalat sözü, adalat metbuaty, adalatly döwlet guraýmasak, bizim geljegimiz gatyranyk. Häzir Talibanlar bilen oýun edip başlady, ýani Talibanlara ýarag berýär. Keptede 30-40 maşin yük uğradı Talibanlar. Öz halkı kırılıp durka, öz halkı çöksüz oturunla, yine şu zatları şolu üstüme çolaymadın deyip yiyor ya. Mümkün şon strategiyasına doğrudurum, şon yağdayına. Yönü biz şol yağdaya yetmelilerdik. Biz öz vatanımızı, yani bütün dünya bilen korumalı. Şon için Talibanlar meselesini biz ayrıtı interes geçer. Ol mesele düýpli mesele. Ol bizim Türkmenistan'daki uje gelen problemin üstüne yeni bir ul problemi goşulup var. Indi men şol studentlere ve onun enatalarına ýüzlenýär. Siz öz ýagdaýyňyzda özüňiz çözelmeden Türkmenistan'ın hökümetinden alaytada ilçihana bilen konsullukdan kömek bolmaz. Näme çözelýän problemaňyzy özüňiz yerli hökümete barıp ya bostunluk diňe soran ya da şolundan kömek soran. Başga size kömek çağırdım yok. Türkmenistan'daki enatalarınız sizin ýagdaýlaryňyzdan kyn ýagdaýda. Olara aýtmana yerler hem yok. Barmana öz näýeliklerini bildirmäne yer yok Türkmenistan'da. Prezident hemme de gawa bardy. Ananyň Türkmenistan'da yine bir näçe polis gulluklaryna işleyen adamlaryň dogan garyndaşlaryň koronavirusdan ölüp otyar. Mysal üçin Maral Agamaradov yine şol ayal maşgala bir polis işgäriniň dogany. Şo polis işgäri baryp, ýani öz ýolbaşçylarynyň ýanyna nägeligini bildirse, onun başlyklary diýe biz näme edeli? Biz näme kömek edeli? Bütün döwlet beýle, bütün halk beýle, bütün hökümet şeýle. Hökümetiň biziň başarjak adamymyz ýok. Eger arda şikaýatyny edip dursaň, şu işiňden baglarsyň, hiç saatly galarsyň diýip, ýani adama gaýtyp basyş edýärler. Yine bir prokuroryň dogany Şafenen Babaýewa. Olam şu ýagdaýda. Şu prokuroryň öz ýolbaşçysyna baryp, bu näme döwlet boldy? Bu adamlar ýöne ölüp otyr, men doganym öldü.
Bulun ne cesedin berdiler ellerine. Yani ne cesedini yudular, ne de sadakalarını geçirttiler. Yöne yani bir epidemiyeden çıkan adam yani gömüp koyuyorlar. Yani şu ýaly kyn ýagdaýlar bolup geçer Türkmenistanda. Ol epidemiýa, ol Türkmenistan'ın hökümeti, Türkmenistan'ın iň erwet sistemasy diňe halka däl, prokuratura, hukuk gorayan gurumlara da, ýa-ni edarlara da täsir edýär. Biz bir ýerde, bir toprakda, biz bir döwletde pikir etmäň hukuk gorayan edaralar, siz aýratyn bir kasta ýaly bolarsyňyz ýok. Epidemiýa sizem malya, ona malya, hemmetine malya, bize malya. Şol gurulan bir adam üçin sistema size de täsir edýär, halka da täsir edýär, size de basyş edýär. Şoň esasyna sizem o otda, halkam otda, hemmemiz bir gaýyň üstünde. Şonuň üçin biz şu sistema çalışmak üçin görüşer. Sizem aktivistleri, şu görüşen adamlar, öz haklaryny alýan adamy bollamagy açam azar berdi. Ya şol adamlar diňe öz haklaryny, siziň hem haklaryny, siziň hem azatlygyny, siziň hem bakty durmuşyňyzy at berip bilýär. Şoň üçin biz halk bolup şunu düzeltmesek, barýan urumyz gaty tupik, gaty garankydyr. Yine bir zat aýtyp geçsek bolýan, polis işgärleri boýunça. Şu polis işgärlerden talap edýärler, ýokarkylar, ýa-ni Gökdepen vekilleri hem ýerde goýulan ýolbaşçylar polis bölümlerinden talap edýärler. Gitde bar bazar aç 3 saatlyk. Şöýlerden şu produktları alyp gelip, ýa plan ýerden para ýygnaňda getirin diýip. Şöýlerde bir polis işgäri 100 manat para alsa 90 manatdan ýokary bermeli. Ýokardaklarym şol Gökdepen goýulan adamlary, prezidenta we paly adamlar, olar diňe pul ýygnamak bilen, ol sen hökümetiň, halkyň, ol beýlik zatlar, adalatlyk, azatlyk ozatlary doluntular. Hatta ýygenleri bilen işler, ýygenleri eýem şey diýär. Indi biz döwleti aldyk elimize. Indi häzir sentýabrda Serdar prezident bolýar, soň bizi hiç kim ýykyp bilmeýär. Görýärmi? Berdimuhammedowyň gurun sistemasy şu. Biz nire barýar? Biz bir tupiýe barýar. Türkmenistanyň içinde 2.270.000 adam var, müň adam var. Ol Türkmenistana üçünçülük esasyna statistikadan alınan girdiğin yani maglumatlar Türkmenistan'ın buğday taraftan, Türkmenistan'ın un taraftan, Türkmenistan'ı belki haritlar taraftan üçünü etmek için alınan danalar. Daşınla yine de bir 2 milyona olay adam yaşıyor. Bir 4 milyona olay adam. Şu Berdimuhammedow Türkmenistan halkının yarısını onurulen o. Ne iş veriyor? Yarısı şöyle kalan yarısı. 70% iş veriyor. İş yok. Şu yarısı ağaç otuyor. Şunun onurulen o. Eğer de biz hemmemiz kaydıp gelsek, biz 4 milyona halk olyaz. Onun ol vara hiç onurulmayan bankrot olup gibi otuyor. Bankrot olur. Her bankrot. Onu döwlet yıkar. Şu adamlar ilgine gelen ýagdaýynda. Şu adam Berdimuhammedow şu adamlara ne medicin kömegi beripdiler, ne ýa-ni harit üçünçülük etdiler, ne de şonuň ýa-ni haklaryny we azatlygyny goradiler. Ine şoň üçin bu ýa-ni granitsalary ýapyp, terketler ýapyp adamlar sany. Ondan daşar gorkýarym şol adamlardan. Her tarafa ýallakçylyk edip, beýlik prezidentleri ýallakçylyk edip, öz agyr ýagdaýyny gizläp, ýa-ni hem ýerde gülýanlyk gökülüp özüni alýar. Bütün dünýä bilýär şoň ýagdaýyny, agyrdygyny. Bütün dünýä bilýär şoň Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy, sosial ýagdaýy we siýasat ýagdaýy pol tupikdedir we ýykylandygyny. Kim alýar? Şoň üçin men her wagt diýen hormatly watandaşlar. Biz näme garaşýar? Biz ine şu gider, başga gelir, o zatlara ýadyňdan çykan. Şu gider Serdar skameyka zapasnoyda otyr. Onu sentýabrda goýjak bolýar. Onan bir kanun ýagdaýda häzir şu gün Türkmenistanyň prezidenti bir kanun ýagdaýyna dur. Ine şu bir kanunçylygy, ýa-ni halk maslahatyny ýogurlaş hökmüni, ýa-ni karar çykarýan şahyň Türkmenistanyň hökümetiniň karar çykarýan şahynyň dol ele alındygyny,
oňdaşyndan kabinet ministri ýa-ni ýerine ýetirjik hökümetin dogly eline alandygyny, suwutlaryň, kadetlerin dogly eline alandygy belli. Bul bir kanunçylyk. Muňa garamadan ine sentýabrda halk maslahatyna aýdar, mene ýaramok sana ýaşulam çykyp aýdar da Türkmenistanyň prezidenti Serdary saýlawsy bellendi diýse gutuldy boldy. Bir täze bir epoha, täze bir 30 ýyl gider. Diýmek, ol şul gider ine gowulaşar, o zadyny ýadyna çykar. Ol diýen şertlerini inni mümkin näl. Bu döwledem häzir kynçylyk, epidemiýa we hem ýerde kynçylyk. Epidemiýa Gazakstanda we epidemiýa Türkiýede we epidemiýa Özbekistanda we näme olarda gowy bizde şol ýaly. Olar näme serwetlerini ýapdylar? Ýok. Menne Türkiýe barken. Günne gelip durlar. Özbekistana gelip durlar, Gazakstana gelip durlar, başga döwletlere gelip durlar. Diňe Türkmenistan açano. Bütün dünyada iki döwlet açano. Demokratik Koreýa we Türkmenistan. Galany hemme açdy ýollar. Diýmek, bulardan döwlete dolandyp bilen okul bir mesele. Döwleti çukura batyp barýar. Şoň üçin biz hiç tada garaşmaly. Men hemme türkmenlere ýülenýän. Haçan men hemme türkmenlere ýülenýän diýen, şu Türkmenistanlara ýülenýän diýdim sebäbi. Sizin hemme türkmen, sizin Türkmenistanyň pasporty bar. Türkmen diýip garap edilýär. Pasportyňyzda özbek ýazylgan bolsa, siz türkmen pasportyňyz eliňizde bolsa, türkmen diýip garap edilýär. Şoň üçin men haçan türkmenlere ýülenýänsem, ýa bir ahal beraýatda, ýa bir mala beraýatda, ýa bir liwatdan ýülenemok. Hemme türkmenlere özü Orsan bolsa, özü Dagistanam bolsa, özü ýa-ni Azerbaýjanam bolsa, ýöne türkmen pasporty bolsa şu türkmenlere ýülenýär. Bizim geleceğimiz ve bizim ykbalymyz bizim elimizde. Berdimuhammedowyň eline däldir. Inni biz galyp şu ykbalymyzy çalışmasak, bizi garaşyp durýan 30 ýyldan bäri bakly durmuşymyza geçmesek, biz her wagt şol erwet ykballa Berdimuhammedowyň beren bize ykbalyna bizim hakyky ykbalymyz däl, şol erwet ykbalyna gelip durur. Doňamdaşma gyryp durur we Türkmenistan diňe betbaçylyga barardy. Şonuň üçin hemmeňe haýyş her kim öz kiçik ädim etmeli. Sen näde bolsaň, sen Türkmenistanly, türkmen bolsaň, diňe öňe. Men öňüme aýdyp geçipdim. Birinji bilen dolar saklan. İkinci bilen videolar paýlaşyň. Haýsy opozisiýoner ýa haýsy bir aktivist ýa haýsy bir adam bir dogruçylyk aýtsa paýlaşyň. Üçüncüden biriňizni gürleşiň, tanamasaňyz, tanasaňyz tapagy ýok. Alyşyň, problemalar ýa-ni gepleşiň, aýdyşyň. Ine şol ýaly adamlar biriktir, birip başlaýar. Biz birikmeli. Biz birikmesek biz hiç wagt ýetmez. Şoň üçin men sizi agdy birlige çağırýar hemmeňizi. Şonuň bilen men öýe çykyşymy tutarýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk,